Ynha serediň ildeşler salam aleýkim. Türkiýede hastahanada keselledim. Operasiýa etdirjek bolup otyryn. Diýjek bolatanym hemme şertler hemme zatlar adam üçin döredilen-de. Bir ben ýabanjy bolup ýabanjylyk iş edemok serediň. Meselem 2-3 sany çenli adam ýanyňda getirip ýanyňda ýatyp galyp bilýär. Otdelny dolaplary bar, şkaflary. Bärde holodilnigiňe çenli bar meselem. Meselem eliňize şeýle birkalar dakyp mene kapelnicalar dakyp durlar. Hemşireleri, mestralary her ýarym saatdan gelip barlap durlar. Gowmy ýagdaýyň zat diýip. Diýjek bolatanym şu taýda hiç hili bir ýabanjylyk çekem ýok. Öz ýurdumyzda biz öz saglygymyzy dikeltirip bilmeýäs. Puluň bolmasa öz watandaşyň bolsa-da ýere urup kim-aý sen, hany puluň palan, manat zat diýip kemsidýärler. Biz nähili bir wagşy ýurtdamy, nähili wagşy düşünjedemi ýaşap otyrys doganlar. Näçe biziň enemiz atamyz, çagalarymyz bejergi alyp bilmen. Mena dost oglanyň birisi hem ýatyr şu taýda ýanymda sag bolsun. Watandaşymyz maryly. Türkiýä daşa çykybam aý sen maryly bu oň ýaly bir Birileri tarapyndan beýnimize oturtylan oň ýaly düşünjeler hem ýok. Hudaýa şükür. Aý şu sözi kän ulanasym gelenok Hudaýa şükür diýip-de. Çünki hemme zat öz akylymyz bilen, öz elimiz bilen edip duransoň. Ony hem başga biriniň adyna goýup durmaga geregi ýok-da, şony aýtjak boldum. Indi şu taýda belläp geçesim gelen zat neme-de. Ýöne internetde imoda her gün öňünden çykady palan çagaýa kömek gerek. Ýöne ýakynda arada bir 2-3 günlükde bir oglanyň e, içki nemesi näme öt e, näme diýilýär öt ýok öt däl-de kötenleri daşa çykyp durşuny ýapdyrmaýa liçeniýe gerek zat diýip paýlaşyp durlar. E hany baý ýurduň şonça baý ýurtda bolup ýaşap bize seretmejek bolsalar özem sanymyz 5 million hem ýetmedik bir türkmenistanly watandaşlar bolup durup şonça baýlyk baýlyklar bilen arada ýaşulaň birisi 51 trillion 688 milliard dollar diýip belläp geçdi-de. E, gaty ummasyz pul o, inanyň. Şonday baý ýurtda ýaşap, bu zatlary horlugyny çekmek ýaman agyr zat. Tim bolýa maşgaladan hem uzakda, aýralykda ýaşap, näme diýjegimi bilemok ildeşler. Hany sizem öz pikirleriňizi aşagda kommentarýada ýazarsyňyz, bilmedim.